Näme üçin Ferrari Lamborghini'ni ýigrenýär? Iki tane ägir dolu kampaniýa bir ýerde duran wagtlaryna bir-birine salam bermeýärler. Hemmäňe salam. Men size bular barada giňişlerini görün berýänçä like basmagy we podpis etmegi ýadyňyzdan çykarma. 1916-njy ýyl 28 aprel Lamborghini Italiýada dünýä ýenýär. Lamborghini hakyky dol ady Ferruccio Lamborghini bolýar we daýhan maşgalatyna orta gatlykda dünýä ýenýär. Ferruccio Lamborghini ulogy diýençe adaty daýhan çagaty bolup ýaşaýar. Ähli zat ulogy denden soň ütgeýär. Mehanik bölümini ulogy diýer we ähli zatlary maşinlar teknikalar barda ähli zatlary şol ýerde öwrenýär. Gullukdan gelenden soňra Ferruccio Lamborghini öz hakykynyň ýanyna barýar we özüniň traktor zawodyny traktor öndürjegini aýdýar. Hakyky hiç ýerde oňa golluk bermeýär, garşylyk bildirýär. We näme gerek traktor bilen başga bolup bolanja puluňa ýitirmek diýär. Ýöne şonu da öz hakykyny dinlemeýär. Öz dosty Gavon bilen bile pikirdeş bolýarlar, ortak bolýarlar we hakykynyň mellek ýerlerini zaloga goýup şol pullan ilkinji traktor zawodyny gurnamak maksadyna başlaýarlar. Ferruccio Lamborghini ve Gavoni bilelikde traktor öndürmäne başlaýarlar. Öndürýän traktorlaryň ähli zapçaklaryny, motorlaryny wayenni gruzaviklaryny, ýük uloglaryndan alýarlar. We öndürýän traktorlary şol döwrüň iň gowy traktorlary bolup önümçiligi başlaýar. Beýlek traktorlardan iketde, kiçi, Gogrotaydan, agramy, ýeňil, tiyildigi 15 km/saat tiyillik bilen beýleklerden iketde çal tereke edilýän döwrüň iň gowy traktor önümçiligine başlaýarlar. Indi taryhy birazajyk ýyla taradaly. Ferruccio Lamborghini'nin söýgüsi barada, söýgü temalarynda biraz gaçaýyn. Ferruccio Lamborghini gullukdan gelenden soň Clemente adly söýgüsi bilen maşgala bolýar. Bular Leyli Mejnun olup söýüşýärler. Clemente bütün ömrüni Ferruccio Lamborghini'ne kömek etmek bilen iş ýerinde traktor gurnaryna ähli wagtynda Lamborghini'nin ýanyna bolupdyr. Ýöne gynansak da Ferruccio Lamborghini öz arzulary, öz maksatlary sebäpli öz maşgalatyny dol derejede ýatdan çykarýar. Günlerde bir gün Clemente Lamborghini'ye haýyş edýär. Şu gün gaýrat et, öýe iş gel, men niýet çaga dogurmagym mümkin diýär. Ogluşuklary boljak bolýar eken. Lamborghini ýene-de işe gidýär, edil öňküler ýaly öz maksadyna alýar. Lamborghini'nin şol wagt logosyny öndürmek üçin logo ýasaýan masterlaryň ýanyna uzak gije oturýar, elinde paçty altyn renkler bilen gaplanan logosu bilen öýüne gaýdyp gelýär, elene görkezmek üçin. Aýalynyň ýanyna barýar, ýam giç aýaly aradan çykypdyr, hemme ýer gan, ýekeje diri öz çagasy diri galýar, şol ýerde öz ogly. Şeýdem Lamborghini uly depressiýa batýar, işini taşlamak bäri ýanyna gara özüne gelip bilmeýär gatkan wagt. Şeýdem Lamborghini biraz ütgeýär, näme öz dostunyň söýgüsini göz gyzap başlaýar. Ferruccio Lamborghini men ogluma gow eje gerek diýen bahanasy bilen öz dosty Gavoni'nin söýgüsini öýlenýär. Lamborghini geden oýny sebäpli Gavoni jany aljak dosty Gavoni ortadan aýrylýar. 20 ýyl geçýär Lamborghini Italiýanyň iň millioner adamlary bolýar, iň uly zawody bolýar, traktor zawody bolýar. Lamborghini şol wagtlar ýarış maşinlaryny şeýle gowurýan eken, ýeketäk iň gowurýan markasy Ferrari bolupdyr. Ýöne Ferrari maşinlaryna ýeketäk halanmaýan wagt bar eken, olam Ferrari stipleniýalary. Lamborghini Ferrari'nin stipleniýasyny düzeltmek üçin Enzo Ferrari'ň ýanyna barýar we şeýle teklip berýär. Seň maşinaňa söz ýok, men seň maşinaň we seň özüň haýrany. Ýöne seň maşinandan stipleniýany maňa düzeltmäni ruhsat berdi. Öz elindäki stipleniýa bardy gurrun berýär. Enzo Ferrari bolsa Lamborghini kemtidik görýär. Traktor ýasap beren fermer ýarış maşinlaryndan Ferrari'dan näme düşünýär? Bar traktorlar bilen bolýar görýär. Şeýdem gahar edip Lamborghini şo ýerden gaýdýar, öz minýän Ferrari maşinlaryny otlaýar. Şeýle ýagdaýlardan soň namys edýäwo menem dünýäde şeýle bir öňde barjy Ferrari ýasarym, ýöne men ýasan Ferrarim Ferrarilardan has bolar diýip anditýär.
Qara şey diýdi Lamborghini ady bilen ýarış awtomobillerini gurnumagyna başlaýar. Ýarış maşynlaryny gurnaýan üstäne ägir dolu spesialista şeýle bir teklip berýär. Ýelde şeýle bir ultylykda gidende ýel hiç ýyl ýagdaýda şol maşyna agran bermeýän dizaynçy diýär. 12 silinderlik motory muň niretini ýerleşdirjek, 6 tane goşa karburator niretini ýerleşdirjek, 12 silindir sowatma üçin radiator muň niretini goýmaly diýen dawa turýar. Şol ýerde de Lamborghini'nin aýdan sözi bar. Elbette biz bu maşyny gurnamak üçin ýalňyşmagymyz mümkin, belki de ýalňyşar ýöne şeýle bir ägir uludad üçin, şeýle bir gowdad üçin ýalňyşar diýerlerde, şeýle maşynyň üstüne gurnap başlaýar. Üç tane spesialist de Lamborghini Edel Tetris'in düzülýän oýunlary ýaly maşynyň içinde öz zapçaklaryny ýerleşdirmek üçin görüşýärler. Motoryny gyşyk oturýarlar, karburatoryny keseligine oturýarlar. Motoryň daşky ähli korpuslary alümindan ýasalýar. Diňe gylgynlyk baýerlerini, gylgynlygyň barýan ýerlerini diňe çoýundan ýasaýarlar. Sowadyjy radiatory arka okloýarlar, gara şeýdir şo ýerde şo maşyny öndürýär ilkinji maşyny. Şol maşyna maşyn ýarşlarynyň servisine ilkinji sapar çykarylýar. Şol sergide Ferrari'nin hemişeki muşdoklary Ferrari'nin ýanyna barjatan görünmeýär. Ferrari'nin ýanyna diňe eýesi durupdyr. Ähli maşyn muşdoklary Lamborghini'nin daşyna ýüşýär. İlkinji Lamborghini markasy öndürilýär. Lamborghini öňündäki öküz logosy bilen altyndan ýasalan öküz logosy bilen hemmelerden öňe saýlanıp duran sapsary ýalpylap duran rengi hemem kiçijek gowraty bilen şol döwrüm 280 kilometr tylyk sagada baran iň ýannan maşyny we iň ýeňil maşyny ýasaýar. Endi prosta gözüňize getirin. Ullokan beýik ýyllaryň ägir bolup Ferrari ýarış maşynyny öndürýän başlygy Ferrari öz maşynynyň ýanyna ýekeje dur. Ýekeje ilkinji çykaran maşyny bilen Lamborghini müňlerçe adam bilen bilelikde öz maşynynyň öňüne surata düşýär. Gara Lamborghini'nin gahary şeýdip tamamlanýar. Şeýdi Ferruccio Lamborghini Enzo Ferrari'ni ýerine oturtýar. Şo traktor gurnaýan diýen üçin. Ondan sonra Ferruccio Lamborghini üstünlükden başaýlanýar, keype gidýär, dolu derejede biznesinden daşlaşýar, işlerinden daşlaşýar, öz maşgalatyndan daşlaşýar. Birinji aýalyndan sonra hiç öz maşgalaty bilen bir ünsüz bolup bilmeýär. Maşgalatynyň ýanyna hiç ýerde gelenok dolu derejede keype we gyýlara özüni berýär şol adam. Şeýdi we maşgalatyndan daşda galýar. Öz ogly Lamborghini taşlap gidýär. İkinci aýalam taşlap gidýär. Ondan sonra ýene birine öýlenýär, bir çabar gyýdy bolýar. Gara dolatlara hiçle ýöneň gylagdady we iň soňky demine ýüreginden tutup ölmäň bärýany oturka öz dostuny ýatlaýar we öz ilkinji maşgalatyny ýatlaýar. Öz maşgalamyň öz dostumyň ýanyna bolan bolsam, meň durmuşym birada çykan bolsa gowy bolardy diýip. Bu videony şu wagtça çany göreňiz üçin köp sag bolun. Indi videoda ýalňyşlyk göweren bolsam, ýalňyşlyklamaly ýa-da öz pikirlerinizi siz şu waka barada siziň hem pikiriňize garaşýan öz kommentarlarymyzy giňişlerini okuyan hemmek şeň ýazanlaryny we inniki videolarda haýsy maşyn markasynyň taryhy barada, maglumaty barada açyp aýtmaly bolsam, şo barada da aýdym. Ki haýsy kommentariýa köp alsa, haýsy maşyn markasy köp kommentariýa alsa, şo maşyn markasy barada inniki videoda görüň beren. Häzirlikçe hoş sag bolun, indiki videolarda görüşýänçek.